بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الوجيز قتامنا إن شاء الله دوامي قال في التنير نام الاستحاضة قسن خطق تنام عمومي عيال غير لدن قال يا نام غان نقول نشتر نلق بينا حيض بس أنا ونلق نام ديليا وحكم لو نلق ونام رات لدن غايتر يا ونفاس قرقشي لو عن نلق إن بقدر نام علي أنا ما استحاضة ينا برغان ما ها ayarlan şu çağa doğrayan yerinden gelen qani. Buna da istihara deyiliyor Türkmen şaidamızda ketel qani oluyor. Şunun ketel qani. Yani ketel qani dediğimiz şu qanın gelmekliğine sebep bolan zat ayağın içinde bir dören ya yatqısında bir dören ketel şunun. Hayd näme? Yani hayd qanının gelmekliğine sebep bolan zat näme? Qyzyň yetişenligi. Tabi nifas qanının gelmekliğine sebep bolan zat näme? Çağa doğurmakly ayağın. Bu qanın gelmekliğine näme sebep bolýar? Bir içki tapılan kesel. Ya käbir ayağın şeýle nädikliginden gowşoklugyny içki näme ya ýakgyda käbir damarlar batlar. Näme? Ýuha bolýar, bir çygynta ya bir näme hereket etse de näme ýyrtylaýar. Käbir adamlaň şu burnunyň içinde käbir damarjyklar bolýar. Gaty asgyrsa ya burnuny goýup gaty sümürse de qan gelýär näme? Şoňa damar zor görýär-de ýyrtylaýar. Ayağının içinde de käbir damarlar şoň alyp bolýar. Ya yatqıda ya içinde käbir keseller dörebilýär, qan gelýär. Ana şo qan näme beýle qanlarda näme tafawut bar? Birinji bilen o qan näme hayd nifas ýalyk näme bol aýaly namazdan, täretden näme saklanar. O edil şoň alyp ärine ýanaşmaklykdan saklanar. Yani hiç ibadetden saklanar. Sen ibadetini edip bermeli. Bu adam bu qan näme arasda qan, edil damardan akýan qan ýalyk. Düşünürmi? Gelýän wagtdan näme dürlü her ayağın kıbırtıysa. Şoň şu näme haçanna şu qan yani istihada qany kesel sebepli gelýän gap. Käwat aýwaş qany bilen birleşip gelýär. Ana şonu müşkile bolýar. Käbir aýallar haýsy qany, kesel qany, haýsy qany näme haýd aýwaş qany tapatlandyran. Bu zatlarym açyklaýar inşallah. Enne ilki bilen istihadan açyklaýar näme de hiye demun yahruju fi gayri awqatil hayd we nifas. Bu da näme ayallardan çykýan qan niýe? Ýöne bu çykýan wagty hayd bilen nifas qanynyň näme wagtynda çykanak. Hayd gelen wagty istihada gelenak. Nifas qany gelen wagty näme? İstihada gelenak. Hayd kesilen hayddan öň ya hayddan soň ya çağa dogurmaklyň öň ya çağa dogurmaklyň soň näme gelip bilýärler. Aw muttasilan bihima. Ýa-da öz başyny aýratyn bir wagtda gelýär ýa-da şolara goşulyp gelip bilýär. Enne sustada suratlaryny açyklap gelýär. Fa in kana al-awwal fa wadih. Fa in kana al-awwal diýdigi awwal damun yakhruju fi awqat al-hayd da fi gayri awqat al-hayd we nifas. Birinji wagty näme? Bir aýalyň aýbaşy gutordy, misal käbir aýalyň aýbaşy aýyň başynda 7 gün gelýär, dogrydan. Aýbaş wagty gutordy 10 günden soň ýene qan görüp başlady. O qanyň wasfy näme? Haydın qanynyň wasfy ýok. Arasda qan. Ýa bu açyk. Bu näme ýa istihada qan. Bu näme ýa aýal içinde bir şikayet tapypdy, bir kesel tapypdy qan ýetdi. Buňa alaq bolsa açyk qıl näme? Bu namazda muhawermel, agda meklewermel aýalym ýanaşy bermeli. Ýöne her namazda täret almaly. Taýp, emma ikincisi bolsa, ýani hayda goşulyp gelse, ýa nifasa goşulyp gelse näme etmeli? Suraty näme okumalyň aýdan. Bir aýalyň näme? Aýyň başky 7 gününe hayda gelýär. 7-lenji gün gutormaly gün ýene ýydy kesilmän qan gelip başlady. Näme etmeli? Näme de fa in kanat al-mar'atu mu'tadatan ya mu'tadatan nidigi hayd gününiň sanyny bilýän bolsa. Mu'tadatan belli. Bir aýal bilýär hayd näme aýyň başynda 5 gün gelýär. Bir bilýär ýömenki 7 gün gelýär. Bir aýyň ortasynda gelýär, bir aýyň ahyrynda gelýär. Yani her aýalyň öz näme şu aý başganyň sany we gelýän wagty özüne belli. Indi şoňa birleşip ýene qan ýetse, fema zada ala adatiha. Indi näme şu öz belli gününden artan qan istihada diýär, kesel qan. Yani şu aýalyň adaty gelýär näme adaty aýbaşy görmi 7 gün. 7 günden artyk ýene näme 8-nji, 9-nji, 10-nji gün qan gelýär. 7-den artany näme diýär? Istihada diýär. Düşündiňmi? Şerti näme bolmaly 7-den artany? Qan bolmaly. Damardan akýan qan ýaly qan bolmaly. Emma haýdyň wasfyna qan gelse porsi goýy gara gelse we ödüm ak su näme gelmän emas. Ol hayd bolýar. Käbir gaýdyň aýgyr gelýän. Hayd näme 10 güne, 15 güne de ýetip bilýär. Şoňa 7 günne ýelse 8-nji, 9-njy diýip düşünmän. Bir ýeriniň adaty 7 gün bolsa diýär.
Ma bir ayalın adeti 15 günden hayd görüp bilýär, şunuňmy? Ondan artdymy, ýani 15 günden soň aqty gelýär, tüýkülük gelýär. Ondan soň gan görüp başladym istihada diýär, şunuňmy? Fa huwa istihadatun. Li qawlihi sallallahu aleyhi ve sellem li ummi Habibata. Habiba named ya peygamber. Kuthi qadra ma kanat tahbusuki haydatuki diýär. Yani ön bir ayalın näme istihadaty gelip başlaýar, şunuňmy? Ön hayd görýäneken, soň näme haydynyň izinden kesilmän ýene näme gan gelip başlaýar, istihada gelip başlaýar. 7 gün näme istihadaty gelýän bolsa, izinden ýene 10 gün näme 7 gün haydy gelýän bolsa, izinden ýene 10 gün nämesi gelýär? İstihada gelýär. Goşýan we näçe gün bolýar? 17 gün bolýar. Doğrudan 7 güne ay başlarken 10 güne ýene goşulyp näme istihada geldi we näme bolýar? 17 gün bolýar. Indi bu goşuldy da 7 günden ýygyna 10 gün gan goşuldy. Buňa näme diýen Ummu Habiba peygamberimiz? Oturdy ýa qadra ma kanat öňkü ölçeginde diýe näçe öň goşulyp gelmedinden öňkü möç berdi. Näçe gün? Haydyň seni saklanma bolsa diýe namazdan rozadan. Şonça günni oturdy ýa thumma igtasili wa salli thawab ghuslalani namet diýe namazyny okudy. Taýbin 17 gün gelýär gany, 7 gün aýryş soň ýene 10 gün gan goşuldy. Namet diýe öň näçe gün oturan bolsaň, şonça gün oturdy, şondan soň ghuslal täratal näme? Ondan näme galan, näme faýda istihada faýda. Taýib. Wa in kanat mumayyizatan bayna ad-damayn diýe. Taýib. Ýani gaýdanymyz näme? Täzir açıklamaly. 7 gün gany geldi, dogry dämi? Adaty şol. Soňra nämetdi adatyna 10 gün artdy. 10 gün artdy. Şunuňmy? O iki hanam bulaşdy, biri ýerinden tapawutlanyrmady. Şunuňmy? Tapawutlanýar bilmedi, şoňa düşünmedi. Şunuňmy? Ýani kyn was açyklanýar. 3-nji suratyny başga suratyny açyklaýan ekan. Ya Ummu Habiba näme diýdik? Mysalalyk 7 gün gelýär, ýene 10 gün artdy. Näçe gün boldy? 17 gün. Ve soňky gelen 10 bilen soňky öňkü başlaky 7 gün näme gany gaçdy. Şunuňmy? Tapawutlanýar bilmedi. Haýzy nifas. Näme etmeli şo? Öňkü adaty görýän 7 gün mara. Şonu haýzya 7 günden soň gelen gany bilen öňkü gany tapawutlanýar bilmese, aqsu görmese de näme etýär? Şo 7-lenji günni ile ne gusul alýardanym soňky 10 gün üçin namazdan saklanmaý. Namazlaryna gap başlaýar. Düşündikdämi? Yani 7 öňkü adatyny dolurýar, soňky gany goşulyp geldi, tapawudyny bilmedi. Aqsu görsün, görmesin, näme etýär? 7 günni ile öňkü adaty gutordy, soňka istihada diýip alýardanym, näme namazyna rozatyna başlaýar. Ve ikinji suraty dogry dämi? Üçüncü suraty näme? In kanat mumayyizatan bayna ad-damayn. Üçüncü suratından iki gany tapawutlanýar bilýän bolsa diýär. Düşündiňmi? İki gany tapawutlanýar bilýän bolsa. Fal hayd huwa al-aswad al-ma'ruf wa ghayruhu istihada diýär. Yani qara porsi qana haýzy bolsun diýär, galana istihada diýip bolsun diýär. Şunu. 7 gün haýzy görýär. Öň adaty 7 gün. Käwr aýallan qynam azaly we milýä köpeli bilme. Fikrilen junam geldi, şu haýzyň gany, haýzy diýip saýmaly. 9 junam geldi, şu haýdyň gany garagan, haýzy bolmaly. Ondan soňra näme? Ak gan gelip başlady. Damardan akýan gan gelip başlady. Ýani tapawudyny bildiňmi, bilmedin? Eýer näme etýän? Adatyny 9-a geçirýän, ondan galandan näme etmeli bolýan? Istihada etmeli bolýan. Soň gaýdanam ýene öňkü adatyňa geldi. 7 günne garaganyň gutordy, haýdyň gany gutordy. 7-den soň arassalanyp başlady. Näme soňky arassagany näme diýen? Istihada diýen. Ýani tapawudyny bilseň belli de, tapawutlanýar bilýän bolsaň näme? Qaragan geldim, haýz diýen garany da istihada diýen. Emma tapawudyny bilmedin, we tapawudyny bilmedinden, öňem adatyň belli sen. Tapawudyny bilmedin, öňem adatyň belli, 7 gün görýän. 7 günni haýz diýen garany istihada diýen. Şunuňdami? Delili näme? Li Fatimata bint Abi Hubaysh. Abi Hubayşin gyzy Fatima aýdandy Peygamberimiz. Näme de? Iza kana damul hayd. Eger haýz gany bolsa diýe, aýwaş gany bolsa diýe, näme o garagan diýe belli. Fe innehu aswadun ma'ruf. Yani aýallan ýani belli diýe. Goýy garagan bolýar. Fe amsiki anis-salat. Şo suratda, şo renkde gan ýellimi diýe namazdan saklan diýe. Fe in kana al-akhar, yani bundan başga gan ýelip başlady. Arasy gan ýelip başlady diýe. Fe tawadda ta'ratalli. Haýz üçin gusullan çykdary namazyny oka berdi. O soňky gelen gan näme? Fe innema huwa irqun. O ýene bir damar diýe. Şunun bir damar ýertilýär gan ýelýär. Şunuňmy? Käwat onu şeytan emedi bilýär. Şunun är aýalyň arasynda näme düşmançylyklar ötjek bolup, ýigrençler ötjek bolup, är aýalyna barma derek näme etýär? Haýdy gutorandan bir damarny ýyrtyp goýberýär. Oň alaqly adam bolýar.
Olar hem okab şeytanını kovmalı bolýar. Näme diýdi? Damar diýdi. Fe in balagat mustaharatan ve la tastati'u at-tamyiza raja'at ila galibi adati nisa'iha. Bu näme 4-nji suraty. Enne bir gyz näme yetişmedinden soň yetişmedinden öň gan gelip başlapdyr. Mysal üçin bir gyz agaş näme 5 ýaşly gyz yetişenok, dogry dämi? Ya mysal üçin 8 ýaşly gyz yetişenok, dogry dämi? Bir sebäp boldy, kesel tapyny da näme gan gelip başlady. Arasda gan, doktora bardyk, doktor näme diýdi? İçinde bir damar näme ýyrtylypdyr. Şu damardan gan ile kesel gan gorpul zat ýok diýdi. Şu ganyň üstüne de yetişdi. Düşündiňmi? Şuňaňdam, şu ganyň üstüne de yetişdi. Buňa bir suraty bar. Düşündiňmi? Buňa bir suraty bar. Yetişmedinden öň bir kesel tapdy da näme gan gorp başlady. Şu ganyň üstüne de yetişdi. 2 suraty bar. Birinji suraty näme? Soňky ganyň tapawudyny bildi, ýanky surat ýala. Düşündiňmi? İkisini tapawutlandyryp bildi. Buňa näme diýär? Şu garagan haýyz beýlekin istihara diýär. Emma kä halatda näýlek bolýar? Öň haýyzganyny görmedik, gyz tapawutlandyryp bilene. Şunun çağı arasda aqala urançan. Soňam yetişdi haýyzynyň gany geldi. Düşündiňmi? Şuňda näme diýär? Wa la tastati'u at-tamyiz diýär. Yetişdi haýyzam gelip başlady bolyn indi näme? İkisini tapawutlandyryp bilene diýär. Näme etmeli? Raja'at ila galibi adati nisa'iha. Owasynyň ýa ýurdunyň näme umumy gyzlarynyň näme görüm gününi özüne adat edinmeli. Mysal üçin şulowan gyzlary umumy näçe gün gan görýär? 7 gün görýän bolsa näme? Haýsam bolsa aýyň başyndan ýa ortasyndan ýa ahirinden özüne näme 7 güni adat edip tutunýar. Yani bu gany keselene ýylyň dawamy gelip dur. Bununla araj gany gelip dur. İstihada gan keseli var. Hiç näme şu damar bitene. Damar bitmese gan ele. Ýylyň dawamynda şu gan gelip dur. Şoň üstüne de yetişdi. Düşündiňmi? Yetişdi, dogry dämi? Ganyny tapawutlandyryp bilse, näme? Tapawudyny bilen gan gara gany haýy beýlekden istihada. Enne bu tapawutlandyryp bilmedi. Ýylyň dawamyna da gan gelip dur. Ödem yetişdi, näme etmeli? Bul näme etmeli bolýar? Owasynyň gyzlaryna seretmeli bolýar. Şulowan gyzlary umumy 7 gün görýän bolsa näme? 7 günne näme etmeli? Aýyň başynda ýa ortasynda ýa ahirinde özüne adat bellemeli. Göçüp bilmeýär. Şu aýyň her aýyň 7 güni men haýrym diýip kabul etmeli. Fi ilmillah. Şunun Allah'ın ilmini şu 7 gün näme? Men haýrym diýmeli. Şu 7 günde de näme etmeli? Äriýanyna barmaýa, namaz okumak bolmaýa, agyz beklemek bolmaýa. Gordy wagty bu gyzyň owasynyň 7 günnäle 10 gün görýän eken gyzlary. Bu näme etýär? 10 güni aýyň başyndan ýa ortasyndan ýa ahirinin özüne näme? Aý başı diýip alýar. Bu wagty näme eken? 4 gün eken. Düşünipdämi? Bu näme iki garanyň tapawudyny bilmeýän, ýani yetişmediň öň kesel tarapdan gany gelip dur. Şu ganyň üstüne de yetişdi, tapawudyny bilmedi. Bu näme etýär? Ýem owasynyň gyzlarynyň köpçüliginiň adatyna gelýär. Köpçülik gyz 7 görýär, käbir gyzdan 5 gün görýär. Ýa 5 gün alyp bilmeýär, 7 gün alýar. Düşündiňmi? Elle bu näme etýär? Şo gitýär ta iki ganyň tapawudyny bilýänçe. Gitýär ta iki ganyň tapawudyny bilýänçe. Bir wagt geldi näme haýyzy ganyny beýlek ganyny tapawutdan başlady, onu eýär näme? Şo tapawutdan gününi eýär mütgetmeli bolýar adyny. Hamna binti Jahsh. Jahşyň ýa-da Hamna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme? İnnema hiye rakzatun min rakazatiş şeytan. Yani şeytan adam oğluna iç garaşığı deppiye diye. Käbir şeytanlar. Ayağının içine yatkasına bir yana deppiye diye. Şeytanın bir eden näme urgusu diye. Şu sebäpler näme ayağı gyýylan käbir içinden şikes tapýar bir näme damary ýyrtylýar, gan gelip başlaýar. Soňra näme ýanky istihara ganynyň üstüne de yetişýär, haýram gelýär. Onuň tapawutyndan bilen näme etmeli? Fetahayyadi 6 ayyamin aw 7 ayyam. 6 gün ya 7 gün näme? Aýyň başyndan ya ortasyndan bir ya ahirinin özüne adat günler belläp. Yani 6-7 gün diýen 6-7 gün hokman bolmaly. Rasulullah şu döwründe Rasulullah'ın döwründe owasynda Medine'ň 6-7 gün görünür. Şoň üçin diýerler. Emma biziň owamynyň näme gyýylaryň adaty 5 gün ya 10 gün bolsa şoň. 6 gün 7 gün Allah'ın ilminde näme özüne haýyz saýdy. Şunuňmy? Soň 7 günüň oturdymy ertesili gusulun al. Ha? Hatta iza ra'ayti annaki qad tahurt. Yani qowwatda yuun arasalan, qow arasalan gusulumy dadım täratin gusulum qowm alym diýenden soň. Was
واستنقيت وعرفت لنا نامت يا فصلي 24 ليلة يغرم تورتكن يا دا نام يغرم تشكن نات نماذا قديا يعني أربع نام 30 gün doğru değil mi? Peygamber ne dedi? Ya 6 gün ya 7 gün tuttu. 6 gün tutsa ne? 6 güne hayızsa ya öğlünü 24 gün namaz okumalı oluyor. Ama 7 gün hayız verirse ne ya 23 gün namaz okumalı oluyor. Tamam ne? 24 ya da 23 gün namaz oku ve eyyamihinne ve sumi ve ağzından bekler. Fe inne zâlike şeysen ne diye yücziki ne yerine düşüyor diye. وكذلك فافعلي في كل شهر واشغال شنو دشغال بيلك aylanam şey. Her ayda yani 6 gün ya 7 gün Allah'ın ilminden ama başından ya ortasından ya ahirinden ödün haysay diye ve qalan 26 ya 27 gün ama 23 ya da 24 gün namaz oku diye. Ve kema yadhurna limiqa'a kema tahidun nisa. Edil beylek ayallan hayd görüşýärler. Senem şo günnäňde ödüňi haysay diye. Ve edil ayallanam näme wagty dolanyna haýdynyň araslanşýarlyk we senem näme we näme haýdyň şo belläňiniň utoranyna näme beýleki ayallan şo miqadyna haýdynyň utoran miqadyna wagtyna araslanşýarlyk senem araslanýar gusul aldy. Şunukdamy? We näme etmeli? Her namazda täret almaly bolýar. Soňam gany akyp kän durmaýan bolsa näme matarat daňaýmaly. Şunu hatda şeýle sahaba ayallar bolan matan daşlının näme yere akardı diye ganymyzlar. Şonu da namaz okardy. Akabirin näme? Ana qila damja şun alaqat gelýär. Akabirin näme? Akyp durýar. Oňa alaq bolsa istiwasyny dadyny hafalamajak etmejek bolsa näme? Matabat daňaýmaly. Inne ahkamul mustahada. Inne näme hukm maş mustahada. Yani hukmy diýdigi namaz gadaganmy. Eğer ýanaş bilýär, ýanaş bilenakmy? Şulatlar näme? La yahrumu alal mustahadati şey'in mimma yahrumu bil hayd. Yani hayd görýän ayallara, yani aywaş bolan aywaş qany gelip duran ayallara, ya nifas qany gelip duran wagtynda ayallara näme haram bolýar diýdik? Yani namaz haram bolýar diýdik. Eğer ýanaşma haram bolýar. Şu zatdan hiç eti haram bolan ok. Yani şogy göýe qan görmeýän ýaly. Ne bir ayal bar, qan arasynda qan gelen hiç eti qany ýok. Ay başkan oturdu, izinden arasında. Namaz okabiliyor edil şonga alak bulamış. La yahrumu alal mustahalati şey'en. Hiç sabun haram bolunu. Haydda hayalar haram bolýanlar. Hiç sabun haram bolunu. İlla ennehu yelzamuha al-wudu li kulli salat. Yani ona näme bir wagt näme wajib bolýar olam her namazyna täret almaly bolýar. Şunu her namazyna täret almaly bolýar. Deliler näme? Yani Ebu Hubeyş'in gıydı Fatıma aydanladı Peygamberimiz. Ne dedi Peygamberimiz? Sümme tevazzai li kulli salat. Yani her namazına täret algın dedi. Yani ve yasunnu lahal guslu li kulli salatin kema marra fil ihtisal mustahabba. Haçan gusul almaklık sünnet bolýar diýen bäbine geçdik ha. Şo taýda aýdyşmy diýerek ona alar nide her namazda näme gusul alsa da sünnetdi. Emma täret almak näme wajib. Wallahu taala a'la ve a'lam. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh.